Türkmenistanda alkogol ve temmäki önümlerinin yurda getirilmegine değişli qoşmaça salgıtların möçörü arttırıldı. de temmäki önümlerinin satuğuna değişli yaş çayaklendirmesi yokorlandırıldı. Bu vaka yurda temmäki ve alkogol önümlerinin sevdasına gödövçülüğün gaitadan güyüşlönmegnin ve çilimin bahasının gımmatlamağının iddianına qabat geldi. Tədi üt kötmelar ve qoşmaçalar Türkmenistanın salgıtlar hakkındakı ve raitlarlar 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 ve raitlarlar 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 gowlanmagyň netijeleriniň gowrulmagy hakyndaky kanunlaryna giridildi. Kanunlaryň täze görnüşleri ýurdun medpoga serişdelerinde 30-njy noýabrda çap edildi we şol günden başlap güýçe girdi. Salgytlar kanunun kanunyň 119-njy maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň çägine getirilen alkogol önümleri üçin salynýan goşmaça töleýüler 53 götörümden 61 götörme, temmäki önümler üçin salynýan goşmaça töleýüler 93 götörümden 116 götörme çenli yok. korlandı. de yurtta öndürlen güçlü alkagollü içkiler üçün salınyan goşmoça salgıdın möçörü 67 götörümden 77 götörüme arttırıldı. Raitların sağlığının temmaki tüsösünün tətirinden ve temmaki önümlerini ulanmağın neticelerinden qorulma haqındakı kanunu giyirdilen ütkötmelere göre temmaki önümlerinin satuğuna değişli yaş çeklendirilmesi 18 yaştan 21 yaşa yokorlandırıldı. Bu vaka Türkmen hakimiyetlerinin yurtta temmaki ve alkogol önümlerinin hökümlerinin sevdatına gözökçülüğü qaytadan güyüşlöndürmeğinin iyiliyanına qabat geldi. Munun çəgində temmaki önümlerini ve spirtli içkileri satılayan xususu dukanlara köpçülüklüklüklüklüklüklüklü reyt geçirildi. Sintiabr ve noyabr aylarında geçirilen dürlü reytlerde ıtiyar namısı telekeçilere münglörçe çamanaat möçöründe cerime salındı. Bu çeyrelerin fonunda Balkan velayetinde daşarı yurtlardan import edilen çilimlerin bahası birden 25 götürüm çemesi gımmatladı. Şonda telekeçilere şirketçiler bahaların ve gımmatlamaların özleri tarafından kesitlenmeyendiğini aittılar. Türkmenistan 2025. yıla çenli yurdu temmekden azat etmek uğrunda tağalla ediyendiğini aydiyar. Şuylun fevralında Turkmenistanı temmekden adat yurda örmek oyuncu 2022-2025. yıllar üçün milli maksatnamı tasdiklandı. Yöne azatlık bilen sökette olan çilim keçler, hakimiyetler yurdu çilimden adat etçik deyip dine qadağınçılık yeri deyarlar ve çilimi taşlap bilmeyen olary başga hiç hili alternatiwa deyib, meýarlar diýip nägylilik bildirýärler. Belleseň, Nowata ýokurlandırmalar Türkmenistanda soňky 4 aý gündup amynynda temäki önümleriň salynýan salgydyň möçüriniň artrylmagy bilen bagly ikinji